Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saýlanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 30-njy awgustyna sanyna Aleksey Miller Türkmenistanyň uzak möhüdi nazarlayan hyzmatdaşygy giňeldir. Astrahan Türkmenistanyň ulug pudugy üçin hünärmenler taýýarlamaga taýýar. Hytaý kosmosda şaly ýetişdirmekçi. Farabda Afrikanyň mermer laqqasy ýetişdirilýän ýaly habarlar ýetirýär. Gelin indi bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Aleksey Miller Türkmenistanyň uzak möhüdi nazarlayan hyzmatdaşygy giňeldir. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow bilen doşuşan Russiýanyň Gazprom açyk görnüşli paýdarlar jemgyýetiniň müdiriýetiniň başlygy Aleksey Miller doşuşykdan soňra habarçylara beren beýanatyny Türkmen gazyny hereket edýän şertnama boýunça satyn almak hemde bu ulgamda uzak möhüdi nazarlayan hyzmatdaşygy giňeltmek barada pikir alşanlyklaryny beledi. Bu barada watan habarlar gepleşigini bellenip geçildi. Hormatly prezident bilen gaz ulgamyny hyzmatdaşygy ösürmek meselelerini ara alyp maslahatlaşdyk. Hyzmatdaşlygyň jemlerini jemledik. Hemde bu ugurda biziň bilelikdäki işlerimiziň dostluk, oňaýyn hyzmatdaşlyk özara behbit esasyna guralandygyny belledik. Biz Türkmen gazyny hereket edýän şertnama boýunça satyn almak hemde bu ulgamda uzak möhüdi nazarlayan hyzmatdaşlygy giňeltmek barada pikir alşdyk. Geljekde hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň häzirki derejesinden has ýokary derejeye çykaljaklygyna inanýaryn Miller beledi. Astrahan Türkmenistanyň ulug pudugy üçin hünärmenler taýýarlamaga taýýar. Türkmenistanyň ulug pudugynyň wekiliýeti Russiýa Federasiýasynyň Astrahan oblastyna iş saparyny boldy. Bu saparyň jemleri boýunça taraplar ulug logistika senagat korporasiýasy şolsany demir gazak günorta halkara ulug geçelgesini ösürmek babaty hyzmatdaşlyk etmegiň giň ugurlaryny ara alyp maslahatlaşdylar. Astrahan oblastynyň senagat we tebigy serişçiler ministriniň ornatary Mikhail Kabakow Türkmen wekiliýetinden bir neçe tekliplerin gelip goşunlygyny bellep, Oýla portu bilen Türkmenbaşy portunyň arasyna avtoparom gatnawlaryny ýola goýmak, ýürüýte ykdysady zowlagyň ölümçilik kuwatyny bilelikde ösürmek ýaly tekliplerin gelendigini belledi. Şeýlekem Astrahan tarapy Türkmenistanyň ulug puduklary üçin maslahat beriş kömegini bermäge hemde hünärmenleri yerli ýokary gowy mekdepleriniň binýadyny ýetişdirmek işini guramagy taýýardygyny belledi. Hytaý kosmosda şaly ýetişdirmekçi. Hytaý Halk Respublikasy kosmosda şaly ösürip ýetişdirmegiň dolu tapgaryny amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Vensiana laboratoriýa modulu bilen kosmosa ekedilen şalynyň tokumy bir aýdan soňra göýgördi. Bu barada Hytaýyň Ilymlar Akademiýasy habar berýär. Hytaýyň Ilymlar Akademiýasynyň kosmosda ösümlik ýetişdirmek maksatnamasynyň ýoldaşçysy Çijen Huaýsyň häzirki wagtda şalynyň tokumyny şiňiletme işiniň üstünlikli amala aşyrylandygyny, bu ugurda hususan gysga denili şaly 4-5 cm boýalandygyny beledi. Hytaýly kosmonawtlar bu nösgalary ýygnap alyp olary doňdurarlar we soňra ýere dolanyp gelenlerini ýany bilen getirerler. Hytaýly alim kosmik mikrogravitasiýa şertlerini şalyny dolu tapgaryny ösürip ýetişdirmek synagynyň amala aşyrylýanyny ma'lum etdi. Farabda Afrikanyň mermer laqqasy ýetişdirilýär. Farab etrawynyň ýaşaýjysy Bahramjan Rehimov 1 hektary golaý meýdany Afrikanyň mermer laqqasyny köpeltmek bilen meşgulanýar. Olar 24 san ýapyk howuzlarda ösürilýän we olaryň hersinde 1 tonna balyk ýetişdirýär. Telekaçy bu işi 2020-nji ýyldan beri alyp barýar. Her mowsumda 2 tonna balyk Sudan okotlaryna uğradylýar. Balygyň bu görnüşiniň satuw agramyna ýetmegi, ýagny agramynyň 1,5 kilogramy ýetmek üçin 6 ay gerek bolýar. Ol geljekde açyk howuzlary döretmegi we olarda hem balyklary köpeltmek gözüňe tutýar. Şeýlede ola balyklara daşary ýurtlary eksport etmegi maksat edilýär. Ine mehriban müştaqlar, Atavatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimiziň şu günkü sanyny size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Matviyenko Russiýada halk maslahatynyň başlygynyň resmi sapary bilen gelmegine garaşylýar. 1 sentyabr 159 000 gowrakçylagy 1-nji synpa barar. Liverpool aýtynda täze dermanxana açyldy. Hususlaşdyrmaň nowatda tapgary 25 desga hususlaşdyrylar. Türkmen düzüdoçy Türkiýede altyn medal gazandy. Uruguayly Cavani Valensiýada oýnar ýaly habarlary Atavatan Türkmenistanyna kotkowan saýtymyzdan giňişlerini okap bilersiňiz.
Mehriban müştoklar, eger de biziň saytymyza ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Market'ten Atawatan Türkmenistan prilajeniýasyny tölegsiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň eneki sanlaryna görüşýänçek hoşta bolun.